Hemme şu pula barýar-da. Pul bar adama Babur diýerler-de türmäň içinde. Babur adam, barly adama içinde gowy ýaşaýar şu. Puluň bolmadyk adamda şoň içinde şu kesel tutsa diýip ýogalyp gitýär-de şu. Şimdi Margerese ugradan zat edende-de şu ýer şu puluň bolmasa aňyrda-da saňa seredenakdy. Şu wagt men Kritede otyň-da ýaraňa. Indi şu balniçka gitjekdi. Şu balniçka ýeri bolsa açyk türmeräk-de, aňyrda köp mümkinçilik bar. Şu ýere gitjek bolsaň keminden 2000, 3000 dollar pul tölemeli, ondan soň gitmeli. Ýogsa sen gidibileňä. Gidibilýäň sen agyr kesel bolsaň, şoň hakyky göz ýetir ýaly seni pul ýoklugyny bilip, şonda iň soň pellede seni ugratýarlar-da. Ony aňryk baran ýagdaýyňda-da ýene aňyrda ýaşaýyş ýaşaýyş aňyrda-da balnisede-de fark etýär. Ýene puluň bolsa sen özüň şeýle bir kildim alýaň, kildim söze düşünýänmi? Bir jaý alýaň-da şeýle. Bir kömür jaý alýaň. 200 dollar, 300 dollar, 500 dollar. Baýram alda-da şu 20-30 müň dollar şoň bahasy. 3 metr beýle, 4 metr beýle. 50 müň dollar barýança 30 müň dollar, 40 müň dollar barýança oýnaýyp bilýän ony. Hemme adam-da bilýär ony. Onuň balnisany gürrüň edip dursa, şu ýere baraňda indi puluň bolman ýagdaýda şu obşi ýerde ýaşaýaň sen. 40 adam, 30 adam, 20 adam. Şu bedel aga-da gol ýok adam. Emme barym bolsa 1000 dollar, 500 dollar jaýlaryň-da nyrhy bar her gaýsy. 5000 dollar barýança bahasy bar, balnisada arzanrak ýör. Şony jaýy alýaň, onuň başlyga sen aýda 100 dollar töleýäň galmak üçin. Alty aýdan bir ýyl öň başlyk seni saklaýardy. Aýda 100 dollar berip, berip şeýde ýaşaýar. Ondan başga-da ýene tuktaryň başyna başlygyna öýdäkde 20 dollar töleýär. Aslynda tölemeli däldi, ýöne hemme zat şeýdip pula öwrüldi. Onuň şundan priwerka diýip bir zady bar, güne 3 wagtyna çykmaly. Şeýde çykmajak bolsaň, ýene şuny her ýeme depenke diýerse, depenke 100 manat, 50 manatdan tölemeli 4 adam. Günde biri gelýär-de, her dört günde günde biri gelýär. Olar-da 50 manat, 100 manatdan tölemeli. Munuň priwerka çykana. Puluň bolsa ýaşap bilýäň, gowy ýaşaýaň. Munuň puluň bolsa içinden zat alyp bolýar, daşyndan getirip bolýar. Hatda şoň aptegi bar-da içinde şoň. Şu balnisaň Margeresiýada. Hmm. Däri-derman hem aljak bolsaň, pul berseň-ä sen däri-derman berýär. Ýogsa saňa bir üýtgeş däri-derman berer. Berse-de şo pes Türkmenistan öz çykarýan däri-dermanlary şonda onuň beräýse, beren aklyny beräýse, ýürek agyryp beräýse bir-iki sany berýär. Puluň bolman ýagdaýynda-da şu on gün, on bäş gün saklaýar, yzyňa ugratýar. Ýöne puluň töläp dursaň, şu aýda 100 dollar ýaly töläp dursaň, bir ýyla deň şeýtan başlygy seni saklaýar şeýdip. Onda başdan-da adyl orunbasarlar bar. Olar-da saňa gapdalynda azar berýär. Köneň gara däl, birkäň ýok. Saçyň ösüpdir, sakgalyň ösüpdir. Olar-da zor töläp durmaly. Opurlaram şeýle. Hemmesi diňe seni sagmak pikiri bar kellelerinde. Puluň bolsa ýaşaýaň, ýogsa ýaşap. Men özüm şol Owadandepeden gitjek bolamda 2200 dollar pul töläp gitdim şeýdip. Ýarowsam ýemek. Gara ada paýyr öljek däl. Gara ýaşajak. Men näçe gezekde öz hojalygyma jaň edip haýyş edip bar, bir iki sany ýer bar, şony satdyryp, ola-da näme, gara dogan-garyndaş köpçülik ýer zat satyp zat edip şo pul maňa ugrap ýerdiler şeýdip. Şuny ýaly agyr ýagdaýlar bar. Kyn. Türmäň içinde şon ýaly. Türmäň hemme ýeri Türkmenistanda şon ýaly. Puluň bolsa ha gowy bir ýaşaýyş bar, puluň bolmasa ýaşamak gaty kyn aňyrda. Indi etap diýýärdi, indi şu her türmeden şu balniçka her kim şu ýere aşjak bolýar Owadandepeden ýa Asobadan. Şeýdip puluň bolsa sen baryp edýäň. Men şu on ýediniň üç ýyl töwerekde men şu arassa howada o-da puluň güýji bilen gezdim. Pul bolmasa men ýogsa arassa howany görmeli adam däl men. Diňe kamera sistemada ýaşaýardym. Ony Asoba öwrülip baramda şu ýylyň başlygy bardy. Sähedow Begenç diýip. Birki gezek şeýle tomsuň güni hawa ýetenak bilen, men başlyk diýdim, ýanyna bir haýyş etdim. Men şeýle ýat ýurtdan bir mysapyr, myhman. Men ýarawym ýok, maňa hawa ýetenak. Içeri yssy bolýar, on-on bäş adam. Ol dawleniýe zadym oýnaýar. Gaýrat etdi, men daşary çykar, arassa hawa. Ýarty gün bolýarmy, günde birküç sagat bolýar. Muny birinji sorag etýän zat puluň barmy diýýär. Aý, pulum ýok, ýöne birki aýdan Syrdanýa gelende berin. Onam diýýär, öýüňizdäki yzyňdan gelende şonda habarlaş. Men boş gürleşmeýän. Göni diýýär-de bular. Ony hiç seniň batyryna girgänagam. Adyny bir gaýtalasaň näme Gurban? Sähedow Begenç diýip. Sähedow Begenç. Owadan depede. Owadan depe asobasynda-da. Owadan depäň asobasynyň başlygy bolýar-da. Ha, başlygy. Ha. Şondan öýdäkiler öýdüp beýdip hat ugratdy, şondan 3000 dollar pul getirdi. Getirende şoň 500 dollaryny şu milisiýalar alyp galdy, 2500 dollar elim tutdy. 2000 dollaryny şony öýdüp beýdip 2500 diýdi, ýöne 2000 dollar şu başlygyna berip sançada çykardy meni. Men sançada çykanda men elmydam göz astynda saklanýardy. Men ýöne hiç ýere çykmaly däl şu. Şoň territoriýasynda gezmeli, adamlara goşulmaly däl, adam ýanyma gelmeli däl. Şoň sançadyň territoriýasyndan daşary çykmaly däl. Şony ýa boýnuma dakdylar. Men elmydam göz astynda saklanandym. Şonda 2000 dollar ber, aýda 200 dollar şo sançasy ýaşadym. Şondan bir aý ýalak gezdim. Ýamaşgadyň baş çary şuny diýe maňa remont etdirer diýip. Remonty saňa maňa etdirýe, ýöne hökmetden puluny özleri alýarlar. Düşünýäňmi? Sançasy öýüni beýini kabul urdurdy, daşyny bejertdi, öýüni beýini remont etdirýe. Onuň özleri şonda hasan zat näme hasapçylary bar. Saýyn remont etdik, sement aldyk, çagyl aldyk, kafel aldyk diýip hökmetden pul alýarlar. Esasy barly adama şu tutsaň içinde babyr diýýär-de, türmäň içinde. Şolarda pul alyp zat edip, ýogsa bermese-de olary ýaşatmaýarlar. Gara bir problema tapýar-da saňa. Näme adamda problema tapjak bolsaň kän. Munyň bolanak, onuň bolanak, bahana kän. Ol alakam sen şol ýapyk türmä ýapýar, bur diýerler, ýa sen kirisä uratjak diýip gorkuzyp senden. Ýagdaýyň bolsa seni sagýarlar. Seni gymyldadanaklar. Elmydam şo pul töläp durmaly. Barly adam öz ýaşaşyndan, eşik geýşinden, iýip-içgisinden bilýärler olar. Ýa swidaniýa gelşinden bilýärler seň ýagdaý barmy ýoklugyny. Onuň şo puly elmydama töläp durmaly. Seni gymyldadanakda şeýdip. Ondan soňam ol OMON-yň başlygy Öwçeş Asobada başlyk bolup, oň-da familiýasyny tapdym-da oglanlar jaň edip, öten agşam Myradow Myrat şoň ady. OMON-yň başlygy bolup gan çaýkanyň biri şol. Myradow Myrat. Myradow Myrat diýip. Neme Gurban şu OMON-lar her o welaýatyň özüňki barmy ýa şo merkezi bir ýerden hem berik gidip gelip dururlarmy? Şu Aşgabatda şu wagt biz Çärjewde ýatyrkak şol Aşgabatdan gelýär. Krasnowodskda ýatyrkak düýbi Aşgabatda. Başga ýerde ýok ol. Bar bolsa bardyr ýöne Aşgabatdan gelýärler şol. Hä. Adam da bula, bar bula. Munuň gelenlerine de şol 7 adamlyk 21 kişi awtobusda barýandyr. Şolardan 3 maşyn bolup gelýärler. Aý gelende düşüp kamerany açyp ýençip başlaýarlar. Sende hiç hili sorag ýok. Düýnem şu gün gürrüň berip geçdim. Şo 20 dollar, 50 dollaryň berse sen gapyňy da açanak şo. Karboşkana bilýär şu kar nahar berilýän ýer. Hawa. Ýagdaýyň barmy, puluň barmy? Ne gara adam pahyr ýenjijek, öle girse, Firawna senden bir 200 dollar zadyny alyp gel, iýip-içiňi alyp geldi, gapçanyňy alyp geldi, kasserony alyp geldi, ispiralyňy alyp geldi. Ýöne egin-eşiň zadyň hemmesi gara bolmaly. Başga reňk bolsa ony alyp gitýärler. Şola girse sen köp zady ýitirýäň-de. Onuň üçin ýenjilmejek bolup, şu zatdan aldyrmajak bolup, şo pul tölelýär şol. 20 dollar aş pesi, ýokarsam 50 dollar şony tölemeliler şo. Ýagdaýyň bolmasa näme şol ýagdaýy ýok adam elmydam ýa ýenjilip gezmeli, ýa horlanyp gezmeli, ýa zadyňy aldyrmaly, elmydam kameranyň zadyň-da ýok özi. Şola girip duran zat goýmaýarlar. Men näçe gezek boldy, swidaniýa çykyp, Owadan depä 20 kilodan köp geçenak peredaçka. Bir gezek däl, iki gezek geç. Men bir 15 gezek, 20 gezege golaý swidaniýa çykandyr, şu peredaçka 20 kilo alyp gelende. Şu 20 gezek çykan bolsam, şu 4-5 gezegini iýendirin men. Galan şuny dadybam bilmedim. Hemmesi şu miliser elini basyp alýarlar şu amolly zatda. Egin-eşik bolsa, arassarak täze bolsa, etdi täze türsük-de bolsa şoňa da rehmedine bir sabyn bolýar, şampun bolýar, adama gerek-de özlere berer akdan. Şoňa da rehmedine atdy, şonam elinde basyp alýarlar. Onam aýlanyp-da şo miliseleň özleri aýlanyp şu kamera-kamera öwürip özüňe satýar. Şampun gerekmi, sabyn gerekmi, ýa bir kilo pomidor bar, gawurdak bar, ýene bir zat bar diýip, ýa türkmen çörek bar. Hemmesi yzyndan gelýän adamlaryň zatlary öwrüp şol özüni, özüňe bermäni o kameralary aýlap satýarlar şol miliseleri. Indi. Aňyrdan şu peredaçka gelende şol türmäň işgärleri kim bol Awadendepe Awdyşkyň işgärleri şu miliseleri öýlerinden iýip-içgi getirmeýärler. Stolowoýdan iýenaklar. Galyň menden nä her kim hojalygy yzyna bir gowrak nahar getirýär, gowrak damak getirýär. Garaz, diri saklajak-da öý oglan-uşagyny, adamsyny. Şonda saýlap ýa gerejik zatlaryny, gowy zatlaryny alyp özleri iýýärler. Galan-gaçanyny saňa berýär, bermese o-da ýok. Şon ýaly ýagdaý bar türmäň. Diňe hemmesi şu pula öwrülen-de. Sen nirä gymyldajak, sançada barjak-da bolsaň şu puluň bermese saňa däri-derman berenakdy. Öldüriberenakdy. Bir gezek bir dört oglan bir gyşyň güni bir gaty grip boldy şo ýerde. He orada hawa sowuk boldy. Bunu köpden part bolasa maňa diýip terjimeçi bolup ýanyna sança. Men diýdim, ýok, sançada gitjek däl. Ýa sançada men şu prodola çykdym. Başlygam görse meni urýa, orunbasaram görse meni urýa, hemmesi ýagysy mende. Aý men çykdym diýdim, men diýen, men bize ýagdaý ýok ýenjilmäli diýip. Gurban aga men şu neme sorajakdym bu ama näçe sany gelýä sany her gezek şol bir sanmy ýa üýtgeýämi? Ýok üýtgeşine üýtgeýä bir 20 adam bolup 30 adam bolup şu 20-den pesä gelene käwagt bir iş piş çykýandyr käwagt bir üç sany kemem bolýa sany ýa şu 15-den ýokarda 20 töwerek iki maşynda bolup gelýärler-de şu. Ýöne hiç ýüzüni görkezmeýär ýöne. Hiç haýsy ýüzüni görüp bolanok. Al eşik, hemmesem daýaw, sportsmen, aýaklary-da dik galýar onuň. Diňe gözleri görünýär, maskalary bar-da. O diýmeli bor ýaly, şapka geýilýän, diňe gözüň görünýän. Hawa, hawa. Şu gözi görünýär. Käwagt munuň agzam kesik ýerem bar şu. Dem almana. Käwagt ony kellesine doly geýýärler-de şony. Ol geýýär diňe şu görünýär. Gürleýärlermi uran wagty ýa sögme ýene bir zat? Ýok, sögme bolana çörek ýerine sögýärler. Çörek ýerine. Çörek ýerine. Aha gepleýär şol gafyny şu açanda şonda orsça gepleýär. Bigom diýýär şunda gygyryp zady. Ýeke ellerine dupinki tünel ýaly bejerýärler. Her gapdalynda on adam ýalak durýardy şunda. Bir-birden çykýaň-da şunda. Tünel, tunel bejerýärler-de. Baton beren, urup, urup, urup zada şunda dubinka beren, daşara çykarýarlar. Birinji etýän işleri näme? Istene bakyň diýýär, eşiňizi çykaryň diýýär. Hemme eşiňi çykaryp gapdala zyňýaň. Her adam utanýar-da bir ýerde. Uýat ýeriňi görkezmäne türsükde durýaň-da sen. Köp adam ýemeden çykarýar-da. Ara her näse adam utanýar, bir utanç bar-da adamda. Ony şondan ýamaşgany urup başlaýar sizi. Ýa birinji gezek size diýilýärmi? Ýa bileňizakmy siz her gezek sizi ýenjip çykarmaly. Ony şonda urup daýa şu türsüňe çykarýar-da. Türsüňi çykar, ony aram bir dört-bäş metr ara diýen bir-biriňden gowy ýençmäli her adama iki adam, üç adam. Onda şo ýenjip başlaýar, şu prodolda bar. Şu ýalan tur. Onda şo ýagdaýda-da hem düýn men gürrüň berip geçdim. Şu özleri ýa şu tussaglaryň birine sanat diýe, 100 gezek oturyp dur diýdi. Ady ýöne öýde bir hereket ýok, bir ýapyk kameranyň içinde. Sen 10-15 bilen kän oturyp turup bolanok, ýöne ne adam gorkujyňa sallana sallana zordan bir 50 gezek, 100 gezek oturýaň. Ýagdaý ýok. Şu kamera adamy süýnüp girýäň. Ondan sonra şu şu butlaň zatlaň näme hereket etmäň zatlaň şunu 3-4 de agyryp gelýär. Şu zaty ýemeden akdyr. Şonam şu arkaňa, ýüzüňe, kelläňe giren ýeriňe ýençýär-de şu. Şu zaty aýryp bitmäkä ýaralaň 3-4-den ýene öwrüp gelýär. Hepdede bir gezek söz ýok oň gelýänine. Eger eger bar sen. Gürrüň edip berme. Hepdede käwagt iki gezek gelýär. Käwagt üç gezek hem geläýýär. Şol para başyňda bar-da şol. Aýrylanak şu üstüňden şol. Şu awdan nöhä dökülip bu-da şeýle. Ýöne Baýramaly o açyk türmelere-de barýar, ol üç aýdan, dört aýdan. Şu Margaret bolnisa-da barýar, alty aýdan bir gezek. Öýdäp baryp ýöne bir kän ýenjip duran-a dogrudy. Ýöne owadan nöbede bulaň ýenjişi bir Hudaý saklasyn. Ony hiç hili dile getirip düşündirip aýylyp bolanok iriň edip ýenjişleri. Gep tapyp bolanok. Näçe tärik etseň, näçe gürrüň berseň az-da şuň edip ýenjişleri, horlaş zat işi. Hudaý saklasyn şuň edip ýenjişi. Ýadan agam bular uranda zat edin. Hemmesi sagdyn oglanlar. Daýaw sportsmen. Soň Gurban aga ýene ne bir zat sorajak. Şu. Başdan gelip oba şoň ýaňky ýaly taýak iýip ölen adamlar tanaýaňyzmy ady bilen? Kimi? Şony oba gürrüň berseňiz nädip öldüler ölenler? Hä, bizleriň ýatanlarmy? Hawa şo tutulyp ýatanlar, türmedäkiler. Ýatanlar şol näme türmäň şu iýmit beren şu türmäň damagy berenä içine ýaşap bolana. Ýa öýde bir saňa bir owadan bir nahar bermeýärler-de. Şu Krasnowodskda bolýasyn indi şu ýerden başlasam, ýani şu ýatan adam bar biler. Hiç bir adam şu ýerde men palaw iýdim diýip bilmez. Ýa bir çorba iýdim diýip ýeke adam diýip bilmez. Mümkin däl-de. Şu ertir berenim şu bugdaý berýär. Obedde-de bugdaý berýär, agşam-da bugdaý-da şu üç wagtyna. Sen ýylyň dowamynda Şu bir üç gezek nahar gaýtalap iýmeli-dä sen. Bir kusok çörek beren. Bir buhankany dogry ýedä bölýärler. Bir buhanka ýedi adamyňkydy. Şony özümiz kamerada otyp-da, şony pyçak beren şony kesip-kesip böleňde, şol çöreginiň awunygy bolýar, dökülýär. Şony günde bir adam iýýär şony. Bu göz öňüne getirip bilýärmi sen? Meň diýýän zadymy düşünip bilýärmi? Şu awunygyny günde bir adam iýýär şu çöregiň awunygyny. Şoň üçin dawa bolýar. Indi buhanka diýýär, tamdyryň içine girende duhowkanyň içine bir gapdal çişýär, bir gapdal pesräk bolýar. Şoň üstüne dawa şol. Ulyny sen alýaň, kiçini sen alýaň. Ony günde şol lotariýa çeken ýaly bir paketiň içinde 10 adam bolsa 10 sany her kim şol çekýär-de. Her çörege onuň nomer goýýar. Bir buhankany ýedä bölüp, her kimiň şansyndan uly düşsün, kiçisi ol öz maňlaýyndan görmeli. Şu zat nämäni görkezýär? Açlygy bildirýär şu zatlar. Ýogsa çöregiň awunyna näme, näme gerek ony ýeme derýär. Ýa uly kiçi saňa şu horluk etdirýär şu zatlary. Şonda çekilýär haýsy maňlaýyndan haýsy bir düşse düşer. Ýogsa sen bir adam şony paýlasa, hökmän uruş bolýar şonuň üçin. Olakan sen oňa berdiň ýa özüň aldyň. Şu dawa elmydam çörek dawasy barda. Diňe şoň ýolunam näme? Şony on adam bolsaň, bir haltamyz bardy, on sany nomer ýazýaň. Her kim şol o kim çörekleň üstüne birden ona barýança nomer goýýaň. Ony eliň sokup her kim özi çekýär şony. Ondan şo çörek kime düşse düşer bolup oldy. Şon ýaly ýagdaý bar. Awunygam çöregiň awunyny günde üýşürip bir adam iýýär şony. Özem bir ložkam bolana şu gara çöregiň özi. Indi bugdaýam näme şu şo bugdaý-da, bugdaýyň içinden şoň tarakan çykýar, bir möjek çykýar, käwagt syçanam çykýar, ýylda bir küçe gezek syçanam çykýar şonuň içinden. Onuň şunda komissiýa gelýär, başlyk gelende, näme ýençsede-de gara adam hor-da, sen öleninden goý diýip gepleýäň-de sen. Aý, başlyk, şunuň içinden tarakan çykýar, syçan çykýar, şeýle arassa, arassa däl, şeýle bizim ýaramyza, yzymyza gelýän zat ýok. Imi seredip bolmaýar. O diýýär, içinden çykýan zat diýýär, şu naharyň eti diýýär-de. Şuny ýaly masgaralaýarlar. Senden düzgün jogap bulardan eşidip bolmaýar hiç haçan. Owadan gürrüň sen eşidip bilmeýär sen. Näme gepleseň sen masgaralaýarlar ýa üstünden gülýärler ýa sen sen oýnaýarlar-da. Onuň üçin gepländen geplemäniň gowudy gaýtam ýüregiňi agyrtýar. Eý bolýar diýip adam paýyr öwüp oňýaň-da. Onam adamyň yzyndan peredaça gelmese, türmäň içinde saňa gowy nahar bermese, yzyňdan bir bäş manat gelmese, Sen özüň nahar almaga, satyn almaga ýagdaýyň bolmasa, sen açdan awtomatik ölýäň sen. Gidere ýeriň ýok seň. Adamlaryň şoň içinde ölýän adam hemmesi açdan ölýär. Sen beýle ýatsaň-da ölmeli, beýle. Çäräň ýok. Güne-gün, güne-gün sen horlanyp çöp bolup barýaň-da. Indi täze türmä gireňde türmäň başlyklary diýýär-de, gireňde gapdan girersiň, çykaňda karmuşadan çykaryň diýýär. Manysyna düşünýäňmi şu zadyň? Beh. Sen gireňde gapyny açýar, gapdan seni salýar-da. Ony türmä hemme adama diýilýär şo zat. Hä şu gapyny açyp saňa salýar, gireňde gapdan girersiň diýýär. Çykaňda diýýär, karmuşkadan çykarsyň diýýär. Hemme zat düşünikli-de. Muny her näçe günden başga zat ala aýlanýar, oprala aýlanýar. Men öňçe-öňçe düşünmedim men. Oglanlar kemçiligiňiz kemmam diýýär. Men diýýär, şu söz näme many berýär diýýär. Bäş-alty gezek täze baramda soň-soň düşündim muň manysyna. Kemçiligiňiziň kemmamy diýýär-de. Manysyna düşýärmi ora, kime Sapar aga? Ýok, kemçiligiňizde kemmammy diýýär. Men näçe güne şuňa düşünmedim. Näme diýdi bolýar şu kemçiligiň kemma? Her gelende şuny gaýtalýardy. Kemçiligiňiziň kemmamy diýip. Soň-soň men düşündim men. Şu adamlar 100 kilo agramly adam şu gapdan girende Bäş ýyl-da sen, indi 25 saňa srok berse, şoň bäş ýylyň kriti sisteme, kamera sistemede oturýaň. Bäş ýyl birinjisini. Ondan soňra sen zona goýberýär, açyk ýere, Baýramala, Tejene goýberýär. Sen 100 kilo agramyň bolsa, Sen şuny 5 ýyl oturyp şu kamera çykaňda 5 ýylyň dowam Internet gitdi öýtýä. Gurban adamy miwe gerek, maňyz gerek, gerek zat kän organizme. Doly ýetip bilmeýär. Emma ýaňky ýedinji blokda saklaýan adamlara olar 100% ölmedi. 100% milýon prosent ölmedi. Ýa olar damak berilmedi. Şol Awadan içinde bizlere nahar berende käse bardy. Şa käsem gurap, şoňa iki çyrpak berilýär. Emma sen ýedinji blokda tursaň, Abdyşkurda kiçijik talýarka bar. Şu dört agaç çemçe tutýar şonda bugdaý. Ony artykmaç tutanak nahar. Şol ispsam tarkyp talýarka goýup berýärler saňa. Bir artykmaç guýaýyn diýse tutanak, daşyna dökülýär. Hemme zat şu gurnalan-da, şu horlamany, öldürmäni gurnan sazlanan şu zatlar. Talýarkaň ulusam bar, kiçisem bar. Şu ulusunam berse ber boljak-da, şu uly talýarkam berenak. Her kamera şu odinoçkada oturaňda şu kiçi talýarka berilýär saňa. Sen jan ýandyrýar, sen bir sany loşka ýa bir çyrpa artykmaç aljak, gabyň tutanak sen. Eliňe goýup aljak, nähili aljak? Şoň hemmesi gurnalan spesany. Indi çörek zady ýedi bölünýär şonuň. Sen on o nahar bilen sen hiç haçan doýup bilmeýäň, janyňam saklap bilmeýäň. Sen awtomat sen ölamat sen. Uzak ýaşap bilmeýäň sen. Indi ýagdaýyň bolup yzyňdan güýçli yzyňdan bir ýok ylgap zat geçirämasalar. Näme ýedinji bulaga hiç zat geçenak gadagan. Diňe şu 30 Begmyrady geçýär. Men bilýän adamlar. Başga ýeke adama zat geçmeýär şu. Türmäň nahar beren näjele sen ýaşajaksyň. Dört loşka nahar beren. Dolam bir nahary ýyllap gaýtalap dursa, ertirem şo nahar, öýlänem şo nahar, agşamam şo nahar. Bir mümkin zat däldir şimdi diri çykmana. Şimdi bular açlykdan öldürýärler adamy. Urgam üstüne. Birinji töşeýde iň köp keselem şu tubik-de, inçe kesel diýýär türkmençe. Inçe keselem dörýän näme? Şol açdan gelýär-de. Endama ýag ýetmese, gowy nahar iýibilmeseň, glukoza ýetmese, awtomat öýkeniň sowuklaýar, suwy ýygnaýar, tuby bitýär, ýygnanyşy bir küçüle ýetmän, awto ölýär. Gidere ýeriň ýok. Şeýdip adamlary öldürýär. Bunu aty görüp öldüren gawy diýerdim-de men. Bu şo bolup berşine diýende, adam şeýdip horlap 5-6 ýyl, 10 ýyllap şeýdip ölene aty görmeli, öldürme dynmaly diýende. Kösenjem ýok, zadam ýok. Beýtse gowy boljak diýerdim öz ýanymda. Onuň näme? Kanuna laýyk gelene öň atuw bar, soň atuwy ýatyrdylar. Özlerine gezek gazy atuw berjek, baryny gyrjak bular. Atuw bermände bir de bir atuwyň bir görnüşigi-de aç saklap öldürýärler. Ya ondan hem erbet ölümde beýdip ölmek. Ýöne açlygam ýaman da, bir Hudaý saklasyn. Gurban aga, şu meselem geçen Tagandurdy Hallyýew hakynda gürrüň berdiňiz. Şoň nädip ölenini bilýäňizmi? Tagandurdy Hallyýew, Tagan Hallyýew birinji ýaşy ulurakdy. Sapar aga özem bilýändir oň ýaşyny. Hawa, hawa. Şonda şonda men ýalňyşmasam 60 ýaşdan geçipdi şonda. Hawa. Şonda 60 ýaşdan ýokary men çak beren aýtýan, ýaşyna soramak. Onuň özem ýürek agyry keseli bardy. Doly ýüreginden tutýardy. Sançada ýem etýär, sançada saňa hiç zat berenak. Sançada baranda şu ýa şu baraňda şony masgaralaýarlar-da. Bir tablet ikä bölýär, üçe bölýär. Ýeriň agyrsa sen bagtyň ýatdy. Şu iki bölýär, bir ýürek agyrysy, bir böwrek agyrysy. Ol elmydama bar bu oýunlary. Başga zada berenak. Özüm ýaşam uly, özem ýarawsyz bolansoň, açlygym bir gapdaldan Pahyram şeýde ýylyny bilemok, ýöne haýsy ýyl ölenini ýöne ölenini bilýän şoň içinde. Onuň kän oňa-da hol. Ýuwaş adamdy pahyr bar. Olar kelle oturýar biçäre. Ömür gysga boldy hemmesiniň bar. Bu başga kimler öldi? Ne şu ölen adamlar nädip öldi? Hawa şony gürrüň berip bolsa Gurban aga. Şeýdip birinji şol 2002-nji ýylda bolan studiýada şonda şu komitede ýygnanan adam 74 adam 75 adamdy. Eý şolarda men diri galan adam bilmedim-de. Hemmesem şu açlyk şu taýak bilen öldürdi. Bir adam galan däldir. Ýöne Hudaýyň özi gözläp bir ikisini alyp galaýyn diýip Allanyň gudraty bilen bolamasa, pikir etmeýän adam galan bolsun. Men şonda ýedinji bir soňky gezek ýatyp gaýdamda şeýdip tanaljy adam bar. Men düýnem diýdim. Bir-ä şeýle Aman bardy. Şeýdi girdi men öz gulagym bilen gitdi bir wekil bardy. Tanaljy adam başga adam ýok. Men ony şonda so diwar kak şeýle şeýle oglanlardan galan barmy bilýärsen. Eý näme diýip ýa bile ir gitdi diýip. Bir ýogaltdy şu kagyzda. Adamy atyp berip öldürmän ýa aç saklasaň özüň ölýäň, sen gidere ýeriň ýok. Deme Baris Şyhmyradowam owadan depe ertdilermi? Şu Baris Şyhmyrady men özüm-ä göremok şu ýerde ertellerini. Ýöne bular komitetde saklanyşly bar. Komitetiň şu olakan şu prodolla. Kamalaram kiçi 2 metr beýle 4 metr da bardyr uzynlygy. Şoň sag gapdalyndan şu raşotka beren ýapdylar şo ýerden. Komitetiň näme şu içinde kamera hiç haýynyň içinde tualet ýok. Onam şondan gije-gündiz işläp şo hemme tualet bejerdiler şu dört-bäş kamera. Şonda Yklym Yklymow, Guwanç Jumaýew, Baryş Şyhmyrat şulary şu ýerde sakladylar. Bärsi raşotkaly. Hem komitetiň adamsy, Kelmäň adamsy oturýardy, hem prokuraturaň adamsy şu ýerde oturýardy şu ýerde. Garawullap. Hiç zat geçäýmesin, adamlar gepleşäýmesin diýip. Soňram-da biz banýa barýarys, prowerka barýarys, görýäris. Iki sany kameranam şo bakdyryp goýupdylar şony. Bular hiç hili damak zat geçirmeýärdi. Eger-eger bar, adam hiç bir adam sataşmaýardy. Diňe komissiýa zat bolup, gerek adamlar gelip duşamasa, adam duşmaýardy. Bir sany adam şu ýeme baramda şu 7-nji blogy bir Bary Şyhmyrat şap bir getirdi diýjek bolar, ýöne mümkin däl, ýalan gürrüň ol. Öýde barmana oň ýemesi ýok. Ony şu ýerde şu komitet saklap şu ýerde ýitirdiler diýýär şolary. Yklym yklymam şonda alak. Yklymam şu ýerdedir. Bula owadan näme baran näme kim diýse-de ýalan maglumat. Ýa bir adam bilse men bilmeli-le şony. Hmm. Komitetde men oturdym, 7-nji blokda-da oturdym da. Iki haftada şulan oturan ýerler-de şulan. Men bilmeli. Men sebäbi men näme, men näme üçin gyzyklanýardym? Ýa men bile bilen bile oturdym da men. Bir duz-çörek iýip, zady gara adam nebsiň agyryp, duz-çörek iýip-de gürrüňdeş bolup durup, ýa içinde adam bir hepde on otursaň dogan ýaly bolup gitýäň-de näme. Iç syryňy aýtýaň, ol aýtýar, zat dertleşýäň, dogan ýalak bolup gitýäň. Onuň baramda şonuň üçin soraýardym. Iş pahyrlar barmyka gyzyklanardym-da. Palany barmy, palany barmy diýip, onda şonda ýok ol diýip gürrüň berýärdiler. Ýöne şolary komitetden çykarmadylar. Men çykarsalar men bilmeli. Bir adam bilmese men bilmeli. Şu komitetde-de men ýatdym. Ewi hemme ýerde meni ýatyrdylar. Men ýatan ýerim baryny aýtdym. Abdy şükür eden meni süýrediler meni. Zor komissiýa gelse zady gysdardy. Bir birinji sen boşatmaýar. Ikinji boşatmaýar. Üçünji hem boşatmaýar diýip. Boşan ýagdaýynda şu aňryp baryp şu ýa zady gürrüň beräýseň, biz hemme ýerde adamymyz bardy. Sen ýok ederis. Pasolyň üsti bilen daşary iş ministri bilen seni çekip ýene şaý saklardyk. Bu çaga gorkuzýan ýaly diýip bir bolmajak zatda-da o. Äý mende bolýa men işim ýok. Diňe sen bilýändir şu zatlary. Bilýär-de meň bilýänimi. Men ýatanym-da bilýär. Hemme zady bilýär. Şoň üçin men kän zatlar, şoň üçin bir ýyl bir goşgyň üstüne işledim men. Şu türmäň ýaşaýşyny, horlugyny hemme zady bir goşga getirdim şuny. Bir ýyl okap berip bilermiň, Gurban? Okap berip bilýän ama. Ony şuny eşden adam türmäň nämeligini bilýär-de. Ýanyma ýazybam alyp, ýeme depderimde bar. Näçe list türme barada ýazdym men bir 100 liste goraýdy abi. Ben bäri ýazyp geldim. Indi goşgyny okydan men adymy edip beren gysga. Goşgyň ady Güllerim. Şoň içinde gören gülleň-de many şo bolýar-da. Diwarlaň arasynda siňip men gözenekden ýola bakan güllerim. Haçan, haçan geler dildarym diýip men diýip arzuwlara çümen güllerim. Içim gürledip oýlara batýan, käde ýorgana basyrynyp ýatýan, Dişirgäp sermelip, urnup göçýän, Ýary küýsäp, ýassygy goçan güllerim. Zor beren aýlanyp, sagadym geçýär. Halym harap bolup, ysgynym gaçýar. Otagyň çyglary öýkenim deşýär, Köýnegiň derlerini sykan güllerim. Umyt-hyýal beren gözleýäs bagty, Penjireden düşüp dur azajyk ýagty, Ýaşym gidip barýar, tutdurman wagty, Gara saçymy çaryndyda güllerim. Içiň sözlerim bilmeýän munda. Ýuwaşjak gürleşip sözleşýäs günde, Bugdaý reňkli näzik hamlarymyz şunda Gün görkezmäni ýapyk jaýda kakypdyr. Sözlemäne söz tapmaýas käde, Köz az, köp az, köp geplemezem bolupdyr käde. Ýatsaň, tursaňam düýşüňe ýarda Balalarymy zarlap duran güllerim. Bar ünsüň jemläp, bar ünsüň jemläp galyp armanda, Haýry gelmez it bolup uwlaňda, Naharyň bugdaýlyn saýlaňda Öýdäki dogramany ýatlan günlerim. Hazan urmuş zyndan biliň bükütýär, Gün görkezmäni ýapyk jaýda kakypýar, Jibiňdäki puluň basym boşatýar, Bir marada zar oranja güllerim. Her kim geçmişinden taryh agdarýar, Ýüzüň gülýär, ýöne içiň ot alýar, Işläp däl-de, okyp durup ýat alýar, Bir otagda ýyl aşyran güllerim. Her dürli millet bar, baryň bir dogan, Söz azaşyp, käde durup dur tozan, Ýalňyş durmuşyň ahyn pozan, Ahyr puşmana gelen günlerim. Ýürekden joşmasa dilden ne peýda, Ýüküň agyr bolsa puldan ne peýda, Bir topar dostdan ilden ne peýda, Yzymdan gelmedi diýen günlerim. Galyp pese çekme gussa eý dostum, Çaý başynda dertleşeýli gel dostum, Yzy ýol ýok diňe öňe bas dostum, Gülüşip ýaşlygy ýatlan günlerim. Elmydam şeýtanam durup dur böwrüňden, Nebsiň bilen asyş diýer döwrüňden, Ýa ýaradan nuruň goýma köwnümden, Daň säherler gözýaş eden günlerim. Namaz okyp uýdum hak ýoluna, Özüň ýetiş bende guluň halyna, Güýzüň gelýär goýma gyşyň garyna, Diýip dileg doga eden günlerim. Gadyrdan gadyra umytlar uçýar, Maňlaýy çüwen bat alyp gaçýar, Çüwmedik gyna ýene bir ýyl aşýar, Arzuwlarymy ýola goýan günlerim, Nesip bolsa burun alyp çykar günlerim. Aý sag bol, sag bol. Dilleňe saglyk, Gurban. Tüweleme. Iş başyna geçen zatlar şu günler. Aý 17 ýyl az zat däl Gurban, 17 ýyl dille. Men şu wagt içinde ýazanym şu ýaňy ýemäde görkezdim şu 100 list daha bardy şu men ýazarlarym bar şu. Içinde şu wagt ýazan zatlarym. Gurban aga şu ýaňky nemäniň haçan ölendigi barada bir maglumat barmy? Ýaňky komitetiň nemesinde ýatanlar diýdiňizde. Boris Şyhmyradow ýaňky. Eý men gününi aýyna bilemok sebäbi bular saklaşy näme 5 adamy otdelno raşotka arkasynda saklapdyr. Bular hiç hili informasiýam alyp bolanok. Dogry hemmämiz bir ýerde ýatdyk. Şu komitetiň kenmäň içinde ýatdyk. Ýöne hiç bir ýerde ýaşasaň-da hiç informasiýa alyp bolanok. Sen aljak bolsaň işgärlerden alma, olar saňa hiç informasiýa berenok. Emma beýle berme bolsa, biz öz ýatan ýerimizde ne onuň gep gürrüň bolmaz diýip zor adamlar çalyşýardy ýerini. Şonuň üçin zor bir-birine sataşýan, onuň şeýdip öz maglumat bize jemlendi. Meselem, Oraz aga bilen üç-dört aý bile ýatdym. Onuň üçin başlary kemme adamlar gelýär, sen alaka başga başga kameradan gelýär. Ýene bir aý 40 gün ýatýar, ýene alyp sen başga kamera. Ýok, şuny ýaly aýlanyp durdy. Ony hemme adam bilen ýatsaň, sen dagy maglumatyň doly bolýardy. Ondan eşidýäň, mundan eşidýäň. Şeýdip bilinýärdi bu zatda. Ýogsa gapdalynda kim oturan suratynam görüp bolana. Ýene sypatynam görüp bolana, sesinem eşidip bolana, öýde biri-birin gürleşip bolana penjirede. Owadan nefesi ýene gije gepleşip bolýar. Ýöne komitet kembe bir berk saklanýan ýerde öýde hiç gürleşip bolana. Şu wagt 5 ýyl sen şu owadan nefede ýatýan, 5 ýyllap. Gapdalda kamerada kim ýatany gije bilibilýän sen. Ýöne sypatyny görüp bilmeýän sen. Hiç haçan görüp bilmeýän sen. Dep bany äkidende seni äkitýärler, öwürip getirýärler, gapyny ýapýar, ondan soňra o beýlekini çykarýarlar-da. Şu wagt biz aňyrda Krasnowasy ýatýarkäk, men gowy bir zat gürrüň berjekdim. Indi nätseň Türkmenistanlaň yzyndan iýip-içgi zat gelýär-de peredaça. Indi biz inistran bolsa biziň yzymyzdan gelýänem az, gelse-de ýylda bir gezek gelýärler. Onuň gije şundan stena kakýaň, şu goňşudan diýýän, Aý bir az gulak ýem gyşyň gününe bir burçjagazyň ýokmy ýa bir sarymsagyň ýokmy? Ýa bir süýjüň ýokmy diýip soraýaň-da. Indi sen ýapyk-da, sen hiç almana wazmoş ýok-da. Ondan soň tualetiň turbalary bir-birine bagly. Ondan şondan bir bedre suwy tualete göberýäň, bir ýüpjagaz daşdan oň tualetiň deşiginden çykýar. Ondan şony alýaň, bir gerek zady pakete düwüp, tualetiň içinden alardyk-da bir-birini. Başga hili wazmoş ýok almaga. Düşündirip bilmeýän alynýany. Tualetiň turbalary bir-birine bagly. Men şu üçünji taýda goňşudan zat aljak bolsaň, şu tualetiň turbasyndan almaly bolýar. Onuň bir daşjagazy bir ýüpe daňýaň-da, Şony oklaýan tualete bir bedre suw goýberýär, oň tualetiň deşiginden çykýar, ýa daş. Şu ýüp. Ony alýar-da, sen gerek zadyňy şu paketjige daňýar, ony isteýän kakýar ýa tualetden gepleşýär. Goňşy-da çek diýýär gerek zadyňy. Onda şony çekýäň, gelýänçä-de näme? Şol durşuna hapa-da. Onda-da mejbur iýmeli-de, başga ýol ýok. Şeýdip goňşulardan zat alynýar. Gaty gyn, gaty gyn, Hudaý saklasyn. Ýöne nähili günler geçirdik ýöne. Haýsy bir zadyň bir öwer ýaly bir awodan bir gürrüň ýok da şuny berer ýaly. Aý şada gawy diýer ýaly zat ýok. Menä tapamak. Tapmaly bolsa men tapardym şuny awodan. Aý hereketlere gawmyşdy. Şu nahar gowy, şu etýän işlere gawmyşdy. Öwer ýaly zatlaryny. Gaýtam gelerinden kemçiniň kemi barmy diýseň masgaralaýarlar. Gurban ine neme başda sözüň böldüm bolun. Niýazow öldi 2006-njy ýyl. 6-njy ýyl öldi. Hawa, ondan bu täze şu şu wagtky neme geldi-de, prezident. Türmede üýtgän zat boldumy? Üýtgän zat bolany. Hiç zat üýtgemedi, şo durşuna dowam. Şo durşuna durdy, ýöne ýaň gaýtmaka bir az naharyny üýtgetdiler. O-da ýöne bir zat-da. Bir azajyk ýöne ondan başga üýtgän kanun ýok, hiç zat. Neme barda bu 2008-nji ýyl bolmaly ýaly ýalňyşmasam. Şu Boris Şyhmyradow hakynda soraýalar Amerika baran wagty. Dirimi diýip. Men ýaňky haçan öldi diýip e, soranymyňam sebäbi şol. Şo wagt owa ölmedi diýen ýalakrak jogap berýärdi. E, şondan soradym-da, o 2008-den öňmi ýogaldy, ýagny aýy möhüm däl-de, şu ýyly bolsa-da. Ýyly gerekdi. Hawa. Myradyň nädip tutulyşyny ony men bilýän men. Может, sizem eşiden bolmagy mümkin. Bary Şyhmyrat tutulanda Özbekistanyň posolynyň içinde tutulýar. Eşidendirsiň ony. Hawa. Sapar aga eşidendir şeýdip. Hawa, hawa, hawa. Kalandarow diýip nemesi bar, hawa. Tutulýar. Geçende de muny aňyrdan Özbekistanyň gyrysyna Ejmatur bilen Özbekistan ýeme Daşogyň oglanlary geçirýär bäri. Ondan şonda şu ýüzüni alan ýagdaýlarynda Bary Şyhmyrat baryp telewizorda geplemeli bolupdy şonda. O bolmady, onam her kim pytratdy şeýdip gaçyp gitdiler. Ýoranam şu Ilýaskin bir-de gaçýar şeýde şol Bekurowaň orunbasary ors. Munam dört-bäş ýyl soň ýemede tutýarlar. Petrowkada tutýarlar. Şonda gelende Oraz aga ikimiz otyrka şu Ýora Ilýaskin getirdiler. Şonda Eý maslygyny getirip zyňdylar-da, obşa şuny ýaly aýdaýyn. Dizinden aşagy şodur döwük ýarapdyr. Gan iriň ýaman gaty urupdyr. Bolar ýaly däl. Aýak üstünde durup bilmeýär. Şu tualete gidende Oraz aga ikimiz süýräp bak goltuklap zordan alyp gidýär. Şol ýaly. Aý olaň hemmesi ýogalyp, şoňda ýemesi bardy, asmasy bardy, dem gysmasy, şu orsuň bar. Aýmet. Ýene swidaniýa gelende iki gezek şoň ejesi zady şoň getirdi şoň, hä pyssyllokka urulýany. Hawa. Käwagt ýaman erbet tutýardylar. Şonda gapyny kakyp zat edende şonda agzyňy aç tepeýin diýip bir metr aňyrdan tepýärdiler-de. Öldüydigi-de sen. Aý gara şon ýaly duktora gezek mesele galanda sen masgara ýaly sen däri-derman ýok. Aýtym ýüregiň towalaýardy şu däderim almanyň gowy da. Bir metr aňyrdan şuny gysyp goýberýär agyz gaç diýip bar. Iýsem ýetenok da saňa. Onda ýaňky Gurban aga nämäniň haçan ölendigi belli däl-dä. Haýsy ýylda? Ýok, ony men bilemok. Bu 25-nji noýabr hakynda Komarowskiý gürrüň berdimi? Şu bolan wakany, şon ýaly boldy diýip. Şonuň agzyndan eşitdim. Komorowskiý-de şeýle gürrüň beripdi bir agzyny, men diýdi, kommersant diýdi, eme Jumaýew Guwanç bilen bile işleýärdim diýdi. Şu adam diýdi, piwo getirmeli bolduk diýdi şondan diýdi. Aňyrda Çehoslowakiýadan diýdi. Men işleýärdim diýdi. Öňçä diýdi, men dahlymam ýok diýdi. Ýerden soň diýdi, daçada diýdi, bile gürrüň ber şeýle-şeýle diýdi. Çyn çyzdy berdi diýdi. Aý menem diýen başdan çogma bir zat proýekte çyzyp berdim diýip. Komorowskiň beren gürrüňi şonda Oraz aga pahyram bardy şonda gürrüň soranda. Näçe gezek soranda aýtmady, aýtmady, iň soňunda men şeýdip aýdyp, şuny ýaly edip aýtdy şo Komorowskiň özi. Oraz agaň bu zatlardan habary barmy, näme gürrüň berýärdi? Ýok, Oraz aga gürrüň berenok. Komorowskiden soraýardy, näjire boldy. Ýok, Oraz aga näme gürrüň berýärdi diýen, bu zatlardan habary barmydy Oraz? Oraz agaň şonda habary ýokdy. Sebäbi günäli adam geplände bir tüýs bolýar, günäsiz adam geplände bir tüýs bolýardy. Onuň şonda doganam bolsa şo dogandan biraz imetýärdi, kyn görýärdi. Yklym diýen zady goşlady, gaýta menem ýakdy diýip, biraz kynrak gördi ol. Men hiç şunda dahlymam ýok, habarymam ýok diýip. Ýöne gara dogan bolsa men süýräp alyp diýip, kän gynanýar, kän aglaýar. 18 ýyl berdiler-de şoňa. Üç gezek tuda gitdiler daş meň ýanymda. Bir gezek gidende-de şol gyşyň sowrak maňa bir jemper berdi. Häzirem şo jemper mende bar şo. Ýadygär saklap dur öýde. Düýe reňk bir ýeme. Maňa o menden kän semizdi. Owa, ýeme Oraz keselledi. Bir zada boldy, dan ýaňky abes diýilýär-de, kilo alyp başlady. Birden boldy, bilmedim näme. Öň Oraz beýle däldi. Ne suratyny görkezip sen suratyny demesden tanamarsyň. Ondan kän semiz Oraz. Şunu da haşlap durar da şunu. Semizlik gaty ýemesi. Garnam gowy sallap. Aýa şol. Aý men doganyň diýip aýtdy-da, ýöne adamkärde düşünjesi gaty gowudy bar. Ýumşak adam. Öýünden ene zol peredaçka zat gelende, aý sen myhman myhman ataňdan oldur. Al sen iýip, we zol iýip-de ýeriňizden gelir. Içdi senem başga kamradyňa bir hor bolarsyň diýip, ahyr agzyndakyny çykaryp maňa bererdi. Aý mende näme iýsek bilýäris zat diýip ýemedi. Men her aýda, ýeme her üç aýdan zatdan gelerdiler meň ýerimde. Peredaçka. Pasoryň üstüne zatlary ugradardylar öýdäkiler. Gelende bir 20 kilo ýarak gelýärdi. O çagalar öňki aýalym ýogaldy diýipdir. Ondan soň bir Hawa. Üç-dört aýda bile boldum taýyn. Ýöne içine salýardy, zol onuň gynanýardy. Ýöne bir bidirek oturma diýipdir. Hiç hili dahlym, habarymam ýok diýip, näme bolany öz düşünip bilenokdy. Men näme üçin biraz ýürek getirdi diýip. Indi şul günäsi bol, bular günäsi bolmasa gara bir iki sany pesem berýär. Ýogsa bular hem ömürlik berýär, 25 ýyl berýär. Orazaň kän ýemesi bol, dahly bolmansoň şonuň üçin 18 ýyl berdiler muňa. Aý indi diýýärdir, muňa bilen eline düşseň diri çykmaň gaty kyn bolamasa diýip şeý diýýär. Eý näme? Içinde bir ýaşasaň bilip bolýar-da sen näme. Berýän damagyny, bilen etýän herekedini, edip gorsakdaşyny uruşyny görüp, sen uzak ýaşamajyň belli bolýar. Şu komitetde şu 5 sany oturýar diýenleň o Şyhmyradow bolmaly, Guwanç Jumaýew, ondan Yklym Yklymow, ondan ýene-de neme Batyr Berdiýew diýip eşidipmidiň? Batyr Berdiýew diýip. Batyr ýok, ony eşitdim. Ýok, men ony eşitdim. Käwagt bolýar, soňky gelenleri men içinde şoň hemmesini gördüm diýsem ýalan çyksa, hemmesini görübem bilmez. 70 bir zat adam da şo. Ýöne men 50-den gowragy bilen oturyşmyşdym. Hmm. E, hiç bir adam kän bile oturtmaýarly. Bir aý, 20 gün, 2 aý. Iň köp oturan men Oraz aga bermem. Şo meniň köp oturdym. Hmm. Ýeme berenem oturdym men. Öňde aýtdym. Kabulow. O da hewr çilim kän çekýärdi, onda gaýgy etýärdi. Ýargyslar akdy ýaşly. Demek Farid Takpatulin diýip bir e, oglan duşdumy nemede şo KGB-nyň podwallarynda. Kim? Farid Tak Takpatulin, Tukpatulin diýen. Daşoguzly tatar oglan bolmaly, ýöne türkmençe gowy gürleýän oglan. Ýok, oňa-da gabat gelemok. Ine, şol neme geldi-de, men Yklym aga bilen bile oturdym, nemäň podwalynda diýip biraz gürrüň berdi-de. Ol Yklym agany hiç kim bilen bile oturdan bolmaly däldi, olary aýry aýry diýdiň-dä sen, neme saklaýan ýerleri. 25-ne bolsa şol, men häzir men aýdyp bereýin. Aý bir aý 40 güne-de ýeten nädir şu kamerany şu bejerip zady şeýle biraz geçirdiler şolar. Ýöne Boris Şyhmyrady şu getirenlerine gara paltun bardy, olakan. Haçan olakan özi. Hmm. Şu daşarda tualetiň bär ýanyna şeýle oturyş goýdular. Onuň edil şu men şonda ýeme beren otyrdym men. Şu getirende Kabulow Akmyrat beren otyrdym men. Onuň şoň galozonyň öwündäkini şu bir sallada aýyrtdy şol. Öýdä beýdä geçende galozokdan gözleýärdi-de eşerini. Hmm. Allada onuň şunda Akmyrada şunu aýyrsana şunu diýdi, tapyr tukur tak her geçeňde diýdi. Tisginip diýdi, ýatyp bolanak diýdi. Indi bilemok ýüregi agyp ýem etdimi, ýa sylap etdiler şunu goparyp aýyrdy şol. Onuň şunu oçury boýunça bir gezek men gözleýärdim, bir gezek o gözleýärdi. Äde şu maşyn şu Baryş Şyhmyrat otyrdy, oturyjyň üstünde. Otyrdy onuň şonda gapdalynda-da iki-üç sany oturgyç, Kenmäň adamy, Pürkürataň adamy. Şeýle irkilene dulagaýyny ýapardylar. Irkilene dulagaý, aý, näçe gün şuny gaýtaladylar şeýdip. Ýöne seňsetdiler, bir sekunt ýatyrmadylar. Şeýle irkilýär, biz häzir garşyňda ýeri. Gyýagam görünär, edil maňlymyzda otyrdy şu. Galozokdan şu günde iki saatda gözläp durýardym. Üç saadam käwagt gözlärdim. Iş, işimiz-ä ýok diýen işimiz. Şu galozokdan şuny gözläp oturanda şu gözüni hem irkildi, taýyn bir otyr üç adam bar. Dulugany birini evet ýapýarlar. Tiskinýe, ýene irkilýär, ýatanak, ýatyranak bu-da. Ýene şeý. Aý ýöne şuny näçe üçin seňse boldy. Öz-öz gülüp duran boldy. Ondan soňra bular gülýärdiler, görýärdim men şonda. Aý bular indi balagyna siýip başlady diýýärdiler. Kellesini üýtgetdiler şo gury bolup barýar. Indi özüň göz öňüne getir, adam bir hepde on ýat, bir sekunt ýatmasaň, aklyň üýtgämeli-de hasap beren. Ýaly horladylar. Gaty gaty aýrylanç zatlar gürrüň berýän Gurban bu bu nemisleň konslagerleri bar-da. Ýa Staliniň gulak diýip nemeleri bar. Olardan beter gaýtam. Şu şu Kenbede 9-njy kamera bilen 7-nji kamera. Men iki kamerany gördüm. Moş başgasynda da bolmagy mümkin, bilemok. Şuň sag gapdalynda sag gapdalynda 30 ýa 30 sant ýaly gazypdyrlar şoň. Çukur-da 30 sant, 30 sant. Beýlägi hem bir 30 sant ýaly bardy. Indi bir bedre ýaly-da. Şoň içi suwdan doly şoň. Şoň gapdalam ýarym metr aňyrsy üçkoň ýatýan ýeriň-de, kelläňi goýup ýatýan ýeriň. Indi şu depeden şol turba beren çekipdirler, ýokarda, üç metrden dagy ýokarda. Şondan suw edil şoňa damýar. Juluk ýöne kelläň dagy içinden geçip barýardy. Çekiç beren biri çüý kakýan ýaly-da. Şony sazlapdyrlar, şu suw edil şoňa damýar şu depeden. Turba beren çekip sallap goýupdyr, ýöne uçrazy görünýärdi. Her bir minutdan şoňa bir damja suw damýar şoňa. Şoň sesi aý şu dubinkeden beter-de. Nerwiňi urýar-da şo. Dokuzynjy kamera we ýedinji kamerada şo bardy şo. Men täze tutulamda şonda bir bir näçe gün ýatdym şo ýerde. Indi gije bir ýene bolýar, tiha bolýar, bir ses ýok, dem-düýt ýok. Şoň sesi şeýle bir erbet bir bolar ýaly däl. Ýaman nejis sesi bar. Nerwiňi urýar-da şo. Kelläňde çaýkap barýar. Ondan şu pagtany alardym men. Ýeme matrasy gulagyma tykaryp peýda etmezdi. Iki sany gulak uly barmagym bilen tykýardym şu pagta şunuň sesini eşitmejek bolup. Syragynyň peýdasy ýokdy. Şonuň sesi ýaman nejis bolýar. Beýniňi urýar, nerwiňe. Iýmeş sesi bolýar. Aý bir aýda şo ýerde ýatyra däretçe bol, Hudaý saklasyn. Men bäş-alty gün bir ýatdym, bir ýedi-sekiz gün bir ýatdym şeýdip, otuz bir, 20 gün ol ýatdym, 15 gün ýatdym şonda. Spesial bir ýerde gurnapdyrlar-da şony. Çüňlügi şoň bir 30 sant ýaly-da bar-da. Depeden gögerýärler. Käwagt bir damja damýar. Bir-bir oýnaýar. Buny nädip gurnadylarkan bu bir bir, bir adamyň kellesine gelmeli bu zatlar. Özüm şeytan demeli. Bu zatlar bir gurnamak üçin bir Bular erbet tarapdan kellesi gawy işleýär. Azar bermek tarapdan kellesi gawy işleýär. Ýöne ine bir geň zat, ine daşynda türme-de ýok, hiç zadam ýok. Adamlar azat gezip, gezişip ýören türkmenler bar-da. Indi hawa özem şu režime garşy göreşýän diýip ýören türkmenler bar. Köpüsiniň dilinde, agzynda şol. Ýöne şu 25-nji noýabr bolan güni ertesi Şular üýşüp heşelle kakyp köke süýji paýlap, hudaý ýoly paýlap şeýdip gezen adamlar bar da men olaryň atlaryny çenli bilýän da daşynda. Ne şolaryň eline de ne şular ýalak bir neme berseň sen şeýdip ýok etjek. Ne şo tip adamlarymyz kän eken de. Bu, bu geň zatlar meni käbir zady bir ýa akyl alanok da. Aa, akyl ýetirip bolana. Ýok. Ýöne bu ýaňky aňyrdan gelýän bir bir neme bolmaly. Bu aňyrsynda bir el bar, bilgi bar. Türkmeniň akylyna gelmeli zatlar däller köpüsi. Sebäbi biziň ýaňky bir men Türkmenistanyň ähli ýerini bilýän diýsem ýalňyş bolmaz. Men hemme ýerini aýlap-aýlap ýatyp turup gezip ýören adam da. 17-20 ýyl ne şeýle neme tejribe. Ýöne halkyň içinde edil beýle zatlar hiç duýup bilmedim de. Diýmek, bir başga bir akyl bar, daşdan gelen akyl bar. Mümkin, mümkin. Özem bunu e, halky gorkuzmak üçin edýärler de. O da artık şu gorkuzmak üçin şatlar yemek bersin, duhdan düşürjek bolup, gorkuzjak bolup. Şu şonuň üçin bolýar da, конечно, o belli de. Ne neme Niýazow ölende, bu neme de gelende o maňa bir habar ýetirdiler. Daşky neme bilen. O ne bu bir gowy oglan. Ýaňky şu 25-nji noýabrdakylaryň hemmejesini çykarjak, ýöne çykarar ýalak däl. Olara bir ýaňky bir aý, iki aý, alty aý naharyna, saglygyna seredip, soň çykarmasaň çykarar ýalak däl. Owa sesini çykarmaň, owa bir gaýrat ediň, gollaň diýen ýalak şeýle neme ýaýratdylar-da. Maňa gelen neme. E, ilki neme. Şonalak nemedi. Ýöne şo wagt bulaň haýsy diri, haýsy öli, onam bilemzokdyk-da. 5 adam da çykarady öýtýän şo zaman. Dur diýme Nesrulla Kazy dagy. Ha, kazy çykdy, soň Telewizorda görkezdiler. 4 adam, 5 adam boşatdy şu. Ol 25-nji noýabra degişli adamlar däldir. Indi obşi bularam soňra şoňa çatdylar öýtýän şony ýalňyşmasam. Gabada gelemakdy. Ýöne şunuň da diýe DLS-ni diýe şoňa diýe goşdurdy diýip men gulagyma degdi. Toşny bilemok ýöne. La kazyny ýa näçe sany adam çykararlaryny bilýän. Telewizorda çykyş etdirdiler-de şolar. Şeý şeý biziň günämiz geçdi, minnetdar diýip sag bolsun aýtdylar. Gördüm telewizorda. Şu wagt men näçinji ýyllygynam toşny bilemok, şonda bolnisadadym men. O wagt öýde telewizor bardy. Onuň beýleki türmelerde e, e, ýöne şu döwlet wezipelerinde işleýän adamlar bilen sataşansyň. O Olar näme diýerler? Men şu uly ýolbaşçylar şu türmede ýemäni gördüm-de şol. Balnisada. Tumoçew gördüm men. Kimi? Tumoçew. Tumoçew. Tumoçew eşitmedim men tanamok bilmedim. Ministr bolan da şu neft gazyň zadyň ýemesi şu neft zady ýomudy özem. Hä. Balnysda gabyt geldim şu ýerde onam ýemeden aý oglanlar gara ýagdaýy gawy bolansoň ýem agzyny hapalapdyrlar muny. Ýöne içinde şon derman çekip ýatyr. Soň ýogalyp diýip eşitdim men daşynda boşandyr boşap diýip ýogalypdyr. Içinde ýagdaýyň bolsa garaz şony daşyňa geçýär-de agzyňy hapalaýarlar-da şoň üçin. O içinde tirýek rahat aýlanýandyr neşe. Tirýekden kän gereýin kän içinde. Gereýin nä bar, näçe gerek diýseň bar içinde. Türmeleriň içinde. Türmäň içinde ha. Itiň bokundan kän. Onuň içinde näme? Indi indi men ýem etmäkäm 2010 soňundan şony biraz gysyp başladylar, arylyp şondan soň. Oglanlaryň bary şyrawa gitdi. Hemmesi öýlerinden peredaçy gelýärler. Ýenýän ýoluny bir haltany 20 manat, 30 manat satyp, şu dermanlar şony sokup ýerdiler oglanlar. Men öz gözüm bilen gören zatlar işte. Men öz iýmän şu zatlary berýärdiler ýaş oglanlar. Şpris bilen çek zady özleri sokup ýerdiler. Balnysy gaty kändir. Nirden gelýär? Bir ýerden gelmeli, daşyndan gelmeli. Daşyndan ne milisiýa getirýär, hem özleri gidip getiripdiler ha bular. Pul berýän milisiýa özleri getirip berýär. Şo satan üçin hem güne men öz içinde daşyna. Şu üçin on zakon zatlar bar da içinde. Hemme türme o zatlar hem başyň çykýandyr çalakçylar. Bize gowy başymyz çykýar. Içinde bor zakonly bar şu palažens diýerler. Ona şonda özi istos diýer. Için türmäň öz bir kanuny istos diýmek türmäň içinde şu worzakguly narkotik satdyrýany şony istos diýýärler. İşte şu ýemesi apşa zady. Şony günde şu satanda açyk satmak üçin başlyklaryna operler güne 50 dollar töleýärdiler. Men özüm 100 peresi o zady men şaýat men. Türmäň başlygy günde ertir saat 8-de 50 dollar, 100 dollar şol dolýany günde tölemeli. Ony ertiriň aý prewerkeden soň 8 ýarym, 9 zatda 20-30 adam otura durup şu zat alyp durdy. Açyşa otkryt. Hiç gizlin zat ýok. Baýramaly da şon ýaly, Balnisada da şon ýaly, türmede hemmesi şon ýaly. 2007, 8, 9 da bar. Prosto nevozможно bolar ýaly däldi. Be. Çörek basyp duran ýaly oturyp alýardylar. Gaty kän içinde. Gaty otyr, otkryt bolup otyr. Men dolýan tolýardy. Güneş 50 dollar. Iki ýeri satjak bolsa 100 dollar. Günde şo pul jaýyny bermez. Başga oňkuna pul bermez hakyny. Satyber ony. Getirýänem şola, tutjak bolsa ýeri tutýanam şola. Özleri getirýärler. Özlerem satdyrýarlar. Hiç zadam diýene. Ýok, satdyrmajak diýse milisiýa satdyrman bilýärdi, öňüne geçip bilýärdi. Bular satsa, satdyrsa 5 manat bardy özü. Satdyrmasa o da ýokdy. Şu atkryt satdyrýarlar. Hiç problem ýok. Uly nemeler, baronlar bardyr, narko baronlar. Bar o. Bar. Näme üstünde? O da daşyndan, ýa Türkmenistanda önýän däldir, o da ýa Irandan ýa Owganystandan gelmelidir. Конечно, Irandan, Owgandan gelýär, şu ikisinden gelýärler. Bilýärmi, ýol kän, her kim geçirýär zat etýär. Ondan soň bir öz hojalygy bilen gepleşýär, öz milisiniň özleri ýolbaşçynyň özi nirde satylýanyny bilýär. 50 gram, 100 gram, 100 ýarym kilo getirip berýär, hakyny alýar, kireýini. Hmm. Bu uly söwdagärler tutup ele düşýän däldir, düşse-de kiçileri düşýändir. A, kiçiler düşýär, her ýerde kiçiler. Hemme zat munuň öz elleri bar. Satylyp dur. Näçe gerek diýsem bar. Soň biraz gysdylar. 2007, 8, 9 da bolar ýaly däldi şu için. Şen ýaly köpdü da. Aragam bol, beýlekisem bol. Tirýegem gerek diýse, neşe de gerek diýse, gereýin gerekli. Näme gerek bolsa başyň içinde. Indi şu wagt näme, biz gaýtmakak bir tramadol diýip bir tabletka çykdy. Sen şony atýarlar içinde. Içinde gaty kän o tramadol. Hawa biz baş tramadolçyny bilýäs. Hawa. Dawut fabrigi şoň elinde. Ha. Hawa. Ýemäň Berdimuhamedowyň kassasy özem. Meýmanow. Görünmeýän eller, ýa Türkmenistany ýönetýän, ýa dolandyrýan görünmeýän eller bardyr. Atlary bilinmeýän, hemme şu Berdimuhamedow bu zatlary gurnap ýör diýip düşünýärler ýa-da Nyýazow şeýdip ýör diýip, ýöne olaryň arkasynda görünmeýän eller bardyr. Bu ýedi-sekiz sany adamdyr, kän bolsa on-on birdir. Diňe ýegenler ýerde şu wagt şoňa. Ay ýegenlerem gurjak ýalak, olaram nemede. Olar ýaňky ýa samsyk türkmen, ýaňky ýeňil kelleli türkmen diýip neme bar, ne, olar şol roly oýnaýarlar. Neme. Ýöne o eýlekileri görjek manaň ýok. Olar agyr daşlar. Şu ýaňky bolýan zatlaryň hemmejesiniň hem nemesi, ne şolar, ýaňky ýüpüni çekip gurnap ýören nemeler şolar. Sapar bir 15 minut ara kesme dälmi? Bolýar, bolýar, bolýar. Bor. 15.